Assalamu alaykum mehriban illeşler, eziz watandaşlar, gadyrdan tomoşaçylar. Bugün ýene-de tomoşa atly gepleşigiň ikinji sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň ýazylýan ýeri BAM Music'iň studiýasy, gepleşigi ýazga geçirýän operatorlar bolsa, Toy Keşfi studiýasynyň ustad operator ýigitleri. Fursatdan peýdalanyp bize şeýle giň mümkinçilikleri döredip berýänler üçin gahrman arkadagy gahrman serdarymda çäksiz minnetdarlygymyzy bildirýär. Goýalaň janlar sag bolsun, başlary dik bolsun, ýyly ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklary wetlensin. Tomoşa ikinji sany. Tomoşa ediň. Gepleşigimiziň ilkinji mehmany Duracell batareýadaky togşonjugy isleniň wagt pensiýa çykda soň ýerini çalyşyp biljek toýlaň bedegi Energizer Arsi. Duracell batareýady bar. Gepleşigimiziň inniki mehmany türkmen toýlarynyň hakyky bedegi. Toýda barıp sahna çykanyna tutuş toýuň atmosferasyny ýetgedi bilýän ustad aýdymçymyz Farhat Öraýew. Agam salamu alaykum. Wa alaykum. Gepleşigimiziň inniki mehmany rekordy döwdüň aýdym bilen öz rekorduny dinlenmekde prosmotrda döwen Gurbaş Ataýew. Wa alaykum salam. Näli? Gepleşigimiziň ady Tomoşa. Tomoşa, ha? Hawa ikinji sany. Şeýlemi? Birinji sany ýanky Espeter soprano iska bilen ýazdym. Görünälsiň diýip umyd edýän, maňa görmedik bolsam bolşa. Yo, ente gitdimi olam ýaýra? Gorama. Berekella. Gatgowda şol. Gorama zama var ýa. Görün bolsam soragyň jogabyny bilip oturardym da, maňa gyzyk kılıp bolan ama. Görülmeýän etmesi goda näli? Yo. Şonçy teň çağıryn da görülmedi. Adyňdan haşlala näme üçin Gurbany, Kurbik diýerler, Gurbançyk diýerler, näme üçin Gurbaş? Şodar o Gurbaşa miçe Gurbaş diýip Gurbaş diýerler. Bäherden bir ýerde bir toýa baramda. Men bilýän şol historiýany öňe eşitdim bir ýerde. Gurbaş Şataýew diýipler. Kim aýdýar diýeni Gurbaş Şataýew. Ferhat eşitdiňmi Şataýew? Gurbaş Şataýew bollo, turda tur bilsem. Ola men näme diýdim? Ay, ora men näre bolly. Sana Gurban geldi. Çynadym Gurbanykda bolup durmam ben. Gurban aýyna bolýan, Gurban geldi. Ýene bayram aýyna bolsa bayram geldi. Jigimiň ady bayram geldi. Gurban aýyna bolsa Gurban geldi. Näme üçin diýdiler Gurbaş düşünem o mene. Özüňem bilen. Özüm bilen Gurbaş bolup gitdi bolly şey dibem gitdi. Ay Gurbaş Ataýew şey. Gurban geldi diýip gül ýalçaga madym ma. Gurban geldi Ataýew. Inni ilkinji rubrikamdam kapya. Ol rapperler bolan üçin agon bir setr berdim kapya. Olaň esasy aruzasy ýarak kapyada. Saňa häzir kapya şeýle beren birinji setr aýdýan, şo birinji setr bilen ikinji setr kapyalamaly. Ikinji setriňe meýarsyny aýdýan, iň soňuna bir sanjak söz goýýan. Ýa birinji bilen rapperler özleri söz ýazyp öder aýya. Öder hem şahir hem. Sen başar ýa. An bolan göreli başar. Ýyllar boýy zähmet çekenim düşýär ýadyma, şeý diýip münasip boldum. Arsa adyna. Berekella men saňa aýdy otyryn sen başarýan diýip. Ýyllar boýy zähmet çekenim düşýär ýadyma, şeý diýip münasip boldum. Gurbaş adyma. Olam bolýar ýani men başgalarla garaşdym. Ýyllar adyna diýersiň öýtdim de. Ýyllar da senem. Da eşkur. Ay ýoklar da diýip käbir ýalla maksatma da. Yo, näme? Ýyllar boýy zähmet çekenim düşýär ýadyma, şeý diýip münasip boldum. Ustad adyna bolan. Berekella. Beýleklenken üýtgedi daş. Biri Arsa adyna diýdi, biri Ýyldız adyna diýdi. Berekella. Joşup tans oýnaýarlar toýda kılan barsy, eger toýda aýdym aýtsa Energizer Arsa gelişýär. Berekella, ana başarýan. İyi harp bilen utarmaly. Men ýürüýte şoňa geler ýalyk edýän ony. Aha, bari. Toýy gaýnatmany başaran o her wagty gaýnatmak üçin toýa tutmaly. Elbette Gurbaşy. Berekella. Drogy ýani. Toy mekanına bezek verip dur töre sahnada sazannaları bilen
Farhat öğrenme. Gerekella başarayan Böyle mi? Talantlı emin dibine. Toy soğumakta talant dinle. Yo ya. Tifal suğayna diýen bolsa sen toýgayna Ay diýen. canım sağ olun. lütfen. Hyzmat edýän toýlarda şowhunly aýdym aýdýan toý gutorup gutormanqa gaçyp öýüme. Ayyan. Hyzmat edýän toýlarda şowhunly aýdym aýdýan toý gutorup gutormanqa gaçyp öýüme. Haydi yanma. Hyzmat edýän toýlarda şowhunly aýdym aýdýan toý gutorup gutormanqa gaçyp öýüme. Gaýdam o. Kapya gelene wany o. Ya gaýdyan nisem gaýdyan bolar da alla ýani bolarsa. Bize bar ýaz toý eti bilen gowy salamlaşyp gujoklaşyp bolan zaman bollum agam gülýär arzamy gujoklaşyp ömüýe gaýdyan. Tak, edil şu sözünü men tasdiqla bilýän sebäp bir toýda bolduk. Bilece boldu. Täze zamanna o. Ay, individuşy başdan ayak durmalı. Awa. Men 11'e çen durdum 11'den soňa maýdy otyr, o bu halkaýdy maýdy Yo otyr. soňdan Men şol adamdan soramala. Keningden näil näme sen ýap. Şo sawollaşyp ardalaşyp gowy şeýdik gaýdyrly da o diýjek bolýan. Sen gaýtdyň ondan soň. men gaýtdym, men toýy ýapanymdan soň. Abyşny alyp barjylaň edýän zady toý ýapýan, sawol minnetdar, meňde şaýat ol gatnaşdyňyz diýip ondan soň ýöne gutordyk däl jemleýici aýdymlar bilen plan dowam edýär diýip aýdymça ýa-da jeýe geçirýän. Ondan soň abyşny bolýan zat, adaty bolýan zat bir kısanca aýdym diýip toý ýapylýar. Çigit bilen näle araň? Gowy. Çiğitleyen. Oo, aslında aydımçılar çigit bolana koymuyor. Sesi Ya var. alayım. Ya var düzünde kovana barat. Çigit diýlene näme firma gödüň öyle? Ermak. Şonu çigitleýän yumşajyk gowy ýa-ni şondan soň ermagy çigitledim. Yo çıkacak gelmiş da. Ermak yürüýte sen üçin soğuğa doguradypdyr. İçinde de näme malygyny görkezýän. Farhad Öraýew ermak çigitleýän eken. Tuğla. Ha yerman. Bara. Şu çigidi bilen o. Yo edim ne bilemem. Qoňur bolma, qoňur, qara qoňur. Hamşa. Ermak duudlanan çigidi. Mana şunu bilýän. 200 gramlygy. Bul ermagyň arakisi, bulam duudlanan. Ja, çykyp tura bu. Onu bilýänsiň, bula duuzly ak çigidi. Ha o. Ondan gördüm. Şunu sen bilen o kangan. Bilen o. Klüko. Bak. Bunu da mı? Qara ýaşyl mi? Bula duuzsuz. Ne. Yo bu duuzsuz sen şunu diýänsiň abi. Ha duusuz. Sana meňdeşmi? Men wijelama meňdeş. Ha, te vizelana. Sana meňdeş. Mi diýip men ýaňsydım ödüm lan malı. Şunu diýänsiň. Aa öyle edilene. Ne bul muna bilýänsiň. Ne duýsuz ne şunu esasy men şunu durýa öňümde. Sesin atşan çigitip öwdüm o men bunu. O çigitleýän sesin atşan men şunu çigitlen toýam sow bilýän aýdyma maýdy bilýän dip takalad etme bilen. Şunun bilen o. Ermagyny gurdy. Ha. İş ermak. Gowy nadjozny brend, gowy brend da şu gurdum edil şu brendin öýti ýa gatgoken ola narpyl görünüşi bilen klassik aty. Ermagyň kädi çigdi. Ondan bilemem. Muny men objektiv atlanýan. Keşüň ezmesi bez sahyrly adamlarda da bolýar şul. Kän wadyňda da peýdal ýüregiňe, sünkiňe, gan aýlanyşyňa, damarlaryň giňildiýe, beýniňe, aklyňa, huşuňa umuman atjek gerek ýerlere. Şunu ölmek kalsam Tamam gerek. Ha gerek kalydın ha. Yeter. Yermak sawol. Haýsyn çigitleýädiň, şonu alyp galýar. Duýsuz bar ana duýsuz. Hawa şonu çigitleýäňden bulary Çigitlemden bilýän go. duýsuz çigitleýän bolsaň günçdaýda atjaň barlaýan. Gün belli bolýar, o ýa o. Çigit bar, maňa çigit hiç açamyr. Mene gowdy hakykaty aýdyp bilemem. Sebäbi halkyň bilýän. O gülýär dedi. Onu ermaktan soğudu. Tamam. Allah razı olsun. Sevdağınız köp olsun. Innik rubrika geçýäsmi? Aha. Rubrikaň ady Dodokdan oku. Men häzir nawuşnik berýän, ulaňa dakýan aýdymjyk diýe menem 5 tane aýdymyň adyny aýdýan, şonu aglymdan okumalla. Gitdikmi? Hiç ileşdilen ha. Başladyk. Elem goşor. Elem gosor. Billa bulo.
Elem gosor. Elem osor. Daş etti o, he? Doğru. Elem gosor. Elim koşar. Elem gosor bolly. İkinci. Maşinna yer yok. Maşinna yer yok. Maşinin Maşinda yer yok. yok almadım. Nauşunu açıp Yo yo yo. hatırma. Yo yo. Maşinna yer yok. Yok almadım. Maşinna, Başlığın maşinna maşinda yer ha yer ker yok. Yer ha yer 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 yo alama. yer Yer maşinde yer yok. Gerekella. Ne öyle aydınlanma ayttın ama. Balyan. Maşinna yer yok. Maşinna yer yok. maşinna yer yok. Oo. Maşinna yer yok. Maşinna yer. Maşinde yer yok. Bu neyse da dedi alıp falan okun tanım. Üçüncü. Kumara. Kumara. Ubayi diyen o iyi bilen öngünü bile moknayamayacaksın. Kumara. Ya onu aydın bana ubaya diyen bana. Haydi bağımı diye. Kumara. Ha kumara mı? Berekella. Ubaya diye kumara. O baya diye o twisting. Remix. İnne Remix. çıkarmalaydınlar. Ne diyeceksin? Kumara. Kummara. Ne daha da sen o? Näme daha doğdu diye. Öldürdü o pitelde ya açı. Öldürdü o bro. Bah. Şuna bilmeye. Rekordi dövdün. Rekordu dövdün. Rekordi dövdün. Ha Rekordi dövdün. yok almadım. Rekordi dövdün. Dövük. Dövdün. Dövdün. Kıynek yana o alp olan o. İnne kâr edeceksin. Valla geçer. Rekordi dövdün. Rekordi dövdün. Haydi ver koprak. Rekordi dövdün. Orada Rekordi. dövdün diye. Ha rekord dövdün. Şu iyi şey. İşte o. Hele mikrofona tut. Yağya yağış. Yağış. Ay bolla. Yağya yağış. Yağız. Yağız. Yağya yağış. Ha Yağya yağış. yok hani kaytala. Yağya yağış. Yaşka. Adamın adı değil o. Aydın adı. Yağya yağış. Yaktı. Yok. Yağya. Ha bir kişi söz olsa kıynek yana o. İki söz. İki söz. Ova. Yağya. Yağya. Yağış. Yo bilmedim geç. Yağya. Yak ya. Yağya. Yağış. Berekella. Aplodiz. İnniki beşinci. Aha. Bunu bilmesen men bilem ok. Dervi dağın. Ha Dervi
Dağın. Derbi dağın. Berekella. Bolle. Oldu mu? Sen. Derbi dağın. Men aydanlama. Sen geyanım. Dava gepleşin neme formatını Ama itdi. ben bilecek adır. Neyini bolady? Aydımın adı mı? Ha? Aydımın adı mı? Tapadı aydımın ad bereyim mi? Hava aydımın adını ver. Davay, bala bir kısani. Görülen senin näil oldu. Bitti mi? Bala mı? O mu? Hava. Eştilem şu wat. Eştilem şu wat. Estiyan mı şu at diyan mı? Awa. İni teret. İni aytsak. Aydım galy. Barıncı mı? Ya sattır diýärem tamam bu da atlar ha. Çalt görüle mi? Ovodon keşfi. Soğuk. Ova soğuk değil. Soğuk. Ovodon keşfi. Kovurlon keşfin. Ne? Oğlan kesin diye. Kimin aydım ol twistin kime? Ha ovadın keşfin. Ay sağ ol ha. Bildin mi? Taş. Aha. İnneki? Karagumda. Teadden aydanı. Özüme bile olaydım ya. Ay doğdun inçeltmeyi der o. Karagumda. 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 Bildin mi? Ha vallahi sonra. Ay yanam nasıl açıklayayım ama. Ay. Kovurlon ne yemek istediydin mi? Kovurlon keşfin. Goğurlan kesin dedin ha. Nerede gittin oğlum? Vay. Oğlum. Twist'ten karıştan öyle. Tamam falan ol şeydi. Kim rahat aksiyonca olayım la sen yani. Böyle gepleşin rubrikasını itkotuk koyver. Tara şu var. Inni 3-nji rubrikamız. Davayda. 3-nji rubrika logisin soraglar berýän men sana. Gözüňe ötür. Ine sen avtobus sürüp barýan. Avtobusyň içinde 10 sana adam mı? Avtobus gidip barýar, astanowkada durdy. 5 tane adam düşdü, 2 tane adam minni. Inni astanowkada durýar, 4 tane adam minni, 2 tane adam düşýär. Yine yürüýär, inni astanowka barýar. 5 tane adam düşýär, 5 tane adama minni. Avtobusun 13. Şoförlüğün 14. Rusanam sonra Ne açadım altıysam şu ol ya. Valla ne Men näçe adam aldy Ha, diyecek. böyle. Ama tüýümni kelläň. Şoňa da diýende pikirin şoňa derýärli diýen fokusyň. Avtobusyň sürüjisi näçe ýaşynda? Be, onu atapla oturuyor men o. De näme hasapladyň şu? Mena 85 yıl 41 içinde. Düşün, näçe iyidi diýen mal otyrdy. Ay bu 40 yıl palyalı. Berekella. Näme? Gepleşiň hakyky fontan emosiýasy arsy. Gözüňe öter sen avtobus sürüp barýan. Aha. Ondan avtobusyň içinde bildin gerek. Gülüp Öde yaşım açacak derdim ben. Gülüp bildirdim der. Doğru gaýtalaýyn mı? Gözüňe öter sen avtobus sürüp barýan. Avtobus içinde 10 tane adam mı? Geçti çok abi. Göz öňüňe getir. Sen avtobus sürüp barýan. Avtobus sürüp barýan. Näçe ýaşynda? Ha, ne durun aytıp bereyim. Menna şey Ýaşy lan. ýadyňa düşün. Menna 39. Dava ikinjiye geçýär. Derene barmak bilen görkezýän. 2 tane adam atýar. Derýän gyrasynda kenarynda. Şu sagda kotron, çepde kotronyň ogly. Ýöne çepde kotron, sagda kotronyň kakasy. Sel ikisem balyk tutup otyrlar. 2 tane Adam. balık tutuyor. 2 Oo. tane adam. Şuň sagdaky Ha, tağda. çepdekiň ogly. Çeptekin oğlu. Owa, ýöne çepdeki sagdakyň kakasy. Sel kim bolýar şu çepdeki? Tomaşaçı şu at. Ey kelle orayı şonu bilmeden o at. Edil şu sorawa diýendirler. Men sana gowpatskaska bereýin. Sagda kotron şu çepdekiň ogly. Sagdaky şoň kakasy sel bolsa nämesi bolýar? Ne dur ne dur ben Tamam. verdik ne plava.
Sagda oturan, Sağda oturun. çepde oturanın oğlu yönüsül son kakasel yönü nämesi? Kimin Oğlu? oğlu bolup bilýär? Kakasının oğlu. Kakasel başga ýene bir ýeriň oğlu bolup bilýär. Doğunun oğlu. Erde. Oğlu. Çağal näçe tane hostary bar? İcesi bol adam ey. Ne oğlum? Dini erkek kun ne yana o? Şu adam diýene, adam Şoda, diýen ro. bolyn Aa. biziň pikirimiz gün erkek adam. O, şo da. Ayal maşgala da adam mı diýär? Sagdan şepdäki ogly. O. Çepdek sagda hin kakasel. Ejesi orada. Başka kim bolup bilýär otayda? Çala bir paskaska berde ha onuň. Ey sonra o mu? Bolýa dinlenno. Onu bilmedim Bilmedim. Thomas Aslan bilen näler? Innik sorum. 100 san var, 100. Şondan 10'u näçe gedek aýryp bolýar? 100'den 10 näçe? 10 da para ayırarsın da. Öt berýän soraňmy? 100'den 10 näçe aýryp bolýar diye. 10 tane 10 bolsa 100 var da. Bolýa bol 10 sapar aýryp görküdany 100'den bir gedek aýyr 10'u. 90. Ondan soň 100'den aýyrýarmy? 100. Awa, 10 san. awa, 100. awa. Dağdam. Awa. 1 minus 90. 1 minus 90 ol durunny bir. 1 minus. Näme? 100'den 10'u bir gedek aýryp bolýar. Sebäbi 10 aýryňdan 90 bolýar galan. Näçe nol aýyrsan şo orada? 90'dan aýyrmaly bolýan. Adagy näme? A men sorawum, logisen soraw diýip aýtdym. 10 bolýardy bir nol. Tagam aýyrsan 100'den 10 aýyrsan, şeýle aýyrsan, bir nol aýyrsan, 10 tag 10. 10 sapar aýyrsan 10 sapar aýryp bolýar. Kakay razı? Sen her hile gidip şey distirip çıkacak bolýar. Yok. Sen İki şu variantı var. cevabın yalnız. Näme üçin? 2 varianty bar. 100'den 10 aýyrsan 10. 100'den 10 ayırsan 10. O, nol aýyrýan, bir näçe san aýyrsan 10 bolýar, dogry da? 100'den 10'u näçe gedek ayırıp bolýar diýdim men. Düşünmedim. Näçe 100'den 10 näçe gedek aýryp bolýar? 100 var ha san. O, Şo 100 10 sapar aýryp bolýar. 10 sapar ayırıp bolýar. Bir gedek aýyrýan 90 galýar. Ikinji gedek 100'ü 10'u aýyrmak üçin 90'dan aýyrmaly bolýar. Jogaby 100'den bir gedek aýyryp bolýar 10'u. Ha, bolýar. Men bir nol aýyrsan şo bolýar-da, kakara şu bir dedek diýdim. Tomoşaçylar bilenler sebäbi tomoşa gepleşiň birinjisyna berilip soraw. Şonu görmedim diýenin üçin arkaýyn berip otýan şu an. 100 sandan. 100'den 10'u näçe gedek aýryp bolýar. Soraw logiçna. Logiçna soraw. Düşündüm. 100'den 10'u näçe sapar aýryp bolýar. 100'den 10'u bir sapar aýryp bolýar. Hoppa, çüýlegin. Näme? Ne 100 Awa, 10 aýyrýan. awa, Bir sapar aýyrýan. awa. Näme üçin ikinji tapar aýryp bolanok? 100 Awa. yine 100 10 aýyrdyň boldy, nol da bir sapar aýyrýan. Ha, jogam dogry ýöne pikirlenişiň ýalňyş. 100'den 10 ýazgyny aýyrmalydyym. 100'den 10'u näçe tapar aýryp bolýar diýdim. Bir saparyň dogry. Sebäbi 100'den bir sapar 10 aýyrýan ha, eýýäm 90 bolýar. Galanyny sen 90'dan 80'den aýyrmaly bolýar. Ha. Ýöne jogam Ha. dogry. Ya tapdım onu da. Oğlum la geçti olup gidiyor. Awa. Ona sen- nedir şon yalet bursan mesela bir adayıp. Men On aýyrsam? şonu pikirlenmändirin. Olam Öyle bolken. ne taraf, onun tarafı başka taraf. Maksadyň kakasynyň 4 sany ogly bar. Birinji ady oýnamam öňküdille 4 diýmek. İkinji 5'im, üçüncüm 6, dördüncü oglunyň Maksat- adyny. Maksadyň kakasyny diýip bolly dursun ha. aýryýas berdin. O, bu işini adam tutulýar. ho. Maksadyň kakasynyň 4 sany ogly bar. Inni biriniň ady oýnam, ikinjiň ady 5'im, üçüncüň ady 6. Dördüncü oglunyň ady näme? Maksat. Öğren alıp çıktı. Zere bir palmaga göz otýar. Şo kapdalyna da 3 tane canlar var. Biri papugay, biri şimpanze, maymun, birem leopard, geç kaplan. Inni şulara 1, 2, 3 diýsen baga barıp haýsy birinji bananalar. Palmut ösüp oturýar.
Palmada bana ne sen o? Yemine de alıyor. Näme diýdiň? Palma ağaç. Hava. Palma ağacı sotyr, kaptalına da 3 tane canlar var. Ha. Onun bir maymun, şimpanze, Aha. biri papugay, birem geçi kaplan. Ha. Üçüsünden birlikten uğrasın, haysi birinci bolup bananalar. Palmada banan näme işlesin? Daş etdi bulo. Bak, bircik nasıl eçke boldu ne? Oyunun şerti bar yoğu sen yekece söz diýmeller, olam yok, yok diýmeller. Aha. Bol başga zat diýip jogap bersen bolýa. A menem seni her hile situasiýa salyp yok diýdirjekdim. Ha. Gözüňe getir, sen yola çıktın, maşinin yok değil, taksi tutmana çıktın. Taksi tuttun, taksam geldi, plan yere 10 manat verecek dedin. Taksam 20 manat ver diye. Ondan senem yok 10 manat verecekten taksi seni ekder mi? Boşu dönen akider. Böyle ekder diyelim. Ya. Boş gitmeli bir de. Onu olmadı akider. Ne Bu diyordun? kelle dige business o. Böyle minnung diyelim gidip baryan. Aha. Barmal yerine şeyle gönü geçip barya çatırık var. Sağa öğürülmeli taksiste. Ha. Taksist sonun öğürülmen gönü geçip gider mi? Sen öğürülyen sana. Geçip gidip bilirim. Görün geçip düşer ne? Yok sen sağa Ölmekten hem de onu iyi. Yok şu gönü geçip gider mi? Men öğürülmedi diyeyim o sorak ver yani. Gönü geçip gider mi? Oo. Adam ünlüsü başka yerde olup biliyor da. Uy bağışlan deyip bir nayla kaydıyor. Böyle sağa öğürülü. Aha. Gidip baryan. Öňüzde svetofor var. Hı hı. Svetoforum yetik gelýärken 3 2 1 diýip gyzylýanny. Hı. Çatırga girmäke. Şol gyzylla Hı hı. geçip gider mi svetofordan? Geçişe kol geç gider maşim olmaz. Ay durur geçmese. Durur diýerim. Ne bilýän may bu oyunu? Yok. Berekellah. Ay, daşlar. Uy ortarda duran peýdasyn hem geç gider o da onu. Ne bilýän may bu oyunu? Yok. Ya ars diýip tu po bir godun öýdýär. Böyle beýlek soraglara geçelim. Ya. Bir yörüýte sorag berdiydi. Mhm. Sen arsi grup diýip kanalyň var, y şo taýda da toýdaky pursatlar goýýan. Aa. Y şo kanalyňda Gaýtala News diýip bir täze aýdym çykarsaň näme? Şunu gaýtalan diýen manyda goýýan diýe. Mhm. Şu soragalar kimiň berenden biler özü diýip Şu aýtdylar. sonra özüne, şu beren adam özüne öwrendim şonu. Dur bir min neme? Kimiň beren? Ha näder aýtjak? Aytmak gerek ya, şu Yo beren näme adam. üçin ilk gaýtala diýmek üçin ya özüň gaýtalamanlar. İlk gaýtalama diýmek üçin özüň gaýtalamaly, ogurdan ogura halal diýip şonu. Doğru, kim beren röýän? Bilýän başy ýykytagy adam berýär, şu özüne ökde çykan adamlar berýär şonu sonra. Tak, sen diýmek özüm ogurlaya diýen de. Näme öz bir ogurluk aýdym. Öz bir ogurluk aýdym bolsa. O kim aýdyndy näme? Men aýtdym näme? Ol aýtdy näme? Ol her kim ütkep aýdy berýär onu. Aslında ogurluk aýdy. Sen häzir tak sen aýtma TikTokda moda bolýanda tant edýärler mi adamlar toýda? Edýärler Şonu ýöne. bir boy aýdym şamalyp, şonu aýdyp bilýär. Mesele däl, iyi problemde bar studiýa var ya, mysal üçin bam, ne şol aýdym remix et beräýdi diýen. Bolly. Aýdyp bilýär ýöne. Şonu men aýdýansam hiç kim aýdan ok diýe. Men aýdyp diýär, risk edip şonu toýa salýan ýa, toýa Men atmosfera. aýdýança aýdan ol halk içinde ýaşap berýär. Prosto ol toýa köp giden, on köp görülýär. Toýa azrak aýdymçylar var, olar ýoksa öň aýtdy ony. Mysal üçin, ene elbody. Ne mekanata faýda şo aýtdy. Her kim şol aýtdy mı gaýdy, doğruda. Men bilenim bir tane men edi, başa şol aýdymçy. Aslında arabaydım. Lux diýip bir aýdymça, o taşa giden o. 6 mesif tam nazat YouTube'a yüklenen aýdym duşum. Lux, şu bizek Lux. O gir kora YouTube'a. Ha? Prosto Lux onu toýdykan, onuň garaşan okla, ol animeden okla, prosto mekan ogudana şol aýdy, Lüboy aýdymam. Sen näme hit bolanda sen toýuň başyna goýber, hiç kim tanıdy etmeýär. Prosto şonu wagtyna we ýerine goýbermek gerek şol aýdym. Tutmayan yer var şol aýdym, tutýan yer var düşünýän. Buna mekan galyp o tarapda ökde biz şonun öwrünip men skriwa dedim ha. Men toýa gitmämi, toýda nä togmamy. Hemme de öwrünip mekan. Men näne ýa neme gaýwana halipa diýilýär Gaýwan halipa. Elimle tutup öwreden ok ýöne
Men şu soru bezekdim da. Realna men mekandan hiç nime demok. Ha gayvana şeylik görüp öwrün. Yok, şu yana gittim. Men Ha. yana türedi. Men başta rap ayyadım üçün. Yani iyide gortan 2005 2006 rap ayyadım. Onun mekan yani hüvüs töredi üçün. Yani şair halipa olmadı kâr yeter diye üçün. Yani Vay mekan geler. üçün. Yani men mekan hissetmeyem ok. Mekan ediya eden ok değil. Şonçu imne şu mekan ediya ön realne dendi. Mesele değil ön dendi. Yani son bir yarım bir yıllıkta şu hemşi benim gaytala dik koyan mekanı şonu görsün diye. Ol menki olmağı görsün diye de. Ha. Çinyan mı? Ben bir kaydım ayıracak yani milli mekan liste ben öğretmen demeyecek. O sea kana nime di kaktır. Di mekan zanna bilyan öğretmen. Diye yani. Ekta. Yüreğinde dağıt yok öyle dik göre şun. Indi kanyeş oğlum diye yani men toyda real on ediyadi. Yani in son kuat on gerek kaydı görkönmek. Indi TikTok, Instagram has nemeden son o tadı moda olan aydım. Bu aydım çamal iş gonam işledi biliyor onu. İşledi ya yani karaoke diyorlar için yani. Başta Yani ne prost- yaptın adın DJ Arsidi? Yok moda da karaoke ne? Yok burada biz başlamada. Yok DJ Ayşe ne mi? Arslan Ulman familyam uzun. Yani uzun. Yani DJ DJ. başka profesyon. Yani moda çolat ulanmak. 2005, 2004, 2003'te ana DJ Bega. Ha. Bega DJ. Şu bir dem şu Bega Murat Anwar. Yung neç bizde neç vakti yung başladı. Ha. Yani. Onun şu nyali o kaytala dip problemi da yani kaytalan dip boya. O kaytalamak gerek. Tamam aydılyaz. Men Olya sen özüň döredem bolsaň bir aýdymy. Realna mesele yok. Men özüm döredem ok birinden allym dip aýdja ýöne men aşağında adını ütgöden täden sivdi. Ben bir de şey geldi. Yok men original toyda aytdyr. diýerler. Edýänlerdir diýen. Men edýändir diýenlerdir. Şo bolýar men edýän bolsam men liboyny toyda gel, on kanda gelmeýän kanda gel. İşo sağdam deňeşdir, aýdymam deňeşdir. Sağdam deňdälerin merkezi. Aydın birdir. Ýöne sağdam bir däl, tempem bir däl. Dün bir toyda bile olduk da. Aha. Birinci gelip aýdan aýdym näme? Dini de vallahi men kerek bardım ha. Neme? Arabaya bin. Tada öne ana. Ana afters kaydım şu. Türkçe yöne afters ki. Gowken me Yok aslında da şu da bir yerden alınan. Yöne şonu afters gittim. Üt göttüm. Sağdan üt göttüm çala. Solasın üt göttüm. Söz yazdırdım. Aslında sağ dol. Yani başka şırak sağ ana. Şonu kaytalan olsalar onu mesela dava edip böyle o ne men etti diye. Efinçeler maç oğluna aslında alınan ne gönü aýdy. Yok, yani o Arap aydım, tak yörap duran aydım mekan. Günne görülüp duran soň mekanı köňe çykýar düşünýän mi? Ha. Düşünýän mi? Häzir mysal üçin diýeli, sen bir şow etdiň. Yo. Reskide diýelin bir nemede Tente nemede şow neme? Comedy Club. Comedy Club'da gitdi sen birde aldyň. Comedy Club diňe sen görüň, ha? Ha. Ha? Birden ol guwunç mele de gördi ya pelwan bu hyfam gördi. Olam showman. Tuwle mawazet. Düşünýän, sen diýeli ona toýma bolsa, on eder näde diýip duramadan guwunç melen görýän pelwandan. Ertir pelwan etçün. Kim adyna gidýär? Sen on ona sen edýän bolyn, ýok birinji sen uşa şo edýän dödet. Eder nip bilen adam. Durmuşumda sünýalat bol. Bolly ana ona şo bolýar da men etdim diýip görkede, конечно, başga bir edip taýlap öýüne aýdyp goýmadan on toýda aýtmana. Öň usta bolup işledin mi? Oýo. Bilre çüle otyr oli boýjoga. Doğruda da gelmem var. Yo daha Toyda görmesen, sen nersin odun ortada sen toyda görmesen, toyda ödün görkönmesen sen hiç toyu tutmayalar. Düşünýän, sen ödün görkönmeli, başlanmaly, sen ýöne yatıp ýöneli arsi, значит, arsi mi? Şu arsi adyn gadanny. Gerekmi şu toy arsi? Muht bolsun, gymmat bolsun, arzan bolsun, şeýle bolsun. Düşünýänmi? Egerde sen isledinmi adam? Sen bakan arzan, gymmat bolaýsyn. Sen tutýa. Haçan dowam etmek pikiriň barmy öz kelleňde? Aýdagyny hem her kim bir etden boýsamlama da her boýaýdy. Haçan. Bilem onu haçan onu ertinem bolýan sen bilem. Yo ertinem bolýany Bilemedi bilemok yani. ýöne öz kelleňde. O öz kelleňde babar illa. Şonu aýdy bilemokmy? Illa bolaydy inşallah. Şu adam 40'dan geçdiňmi? Sen näme 25 ýaşda garraman ýatdan çykardyň ýa-ni çykarran. Men ne öwrenim bitti. Priroda jogap nime sora ber. Ýok, özüňde ne sünýalyk zat ýokmy? Prawilny pitany dogry ýa. Yo niden problem bir tane. O düýne gördüm, prawilny pitany ýok boldy.
Yeni bir zat çık barlak görelim. Bu neme oyun poyun näle bir zat barlamak üçin. Şeýle häzir men etdiğin hereketim gaýtalamaly. Şeýle yumruň şeýle saklayan yo gaýtala. Bu neme oyun näle bir zat barlamak üçin. Ilk staýsy şu adam yumruğuna näil bolsa ýüregim şoňa gora diýe bilýärmi? Şeýle sere aýle ýaz. Süýen marmaň görkezýän. Gördüňmi? Süýen marmak şul aslında. Adam ilkinji bara görýär-de. Görýän gözüň bilen gaýtaýan. Men süýen marmak diýdim. Süýen marmak şu boldy. Çaklamy silap format edip gelenim üçin hem köp minnetdarlym. Milreýän gal berse-de mundan weýlek sunugat aleminde diňe üstünliklen hemra bolmagyny arzu edýän. Tawur keýen. Size de üstünlük arzu edýär. Täze gepleşikde. Täze üstünlük inşallah haýyrly uğurlu bolsun. Gurbaş köp sag bol silap formatlap gelenim üçin janyň sag bolsun diňe toý diýip diýdarlaşaly. O wazyň mundan hem belent ýanglansyn. Taňar erkan size de işimiz üstünlük arzu edýän gowy gepleşik boldy. Bir gyzykly bol çaltgy tordy hemem halkymyzyň dinleýijilerimiziň bilmeýän zatlaryndan bir hilek çala ýüze çykaran ýalak golluk. Ýalak bilsinler de bilmeýänler bar. Taňa da sag bol. Janyň sag bol işiň üstünlük arzu. Toýda görşeli. Udaçy. Tamam. Dinleýijilerimize köp sag bolsun aýdy. Bir döwür bar ana. Özüm şeýle daşyňyzdan görüp şular bilen toýda bolaýsam ýa şular bilen şunýaly gepleşik alyp barlaýsam diýen pikirim boldy. Şunum şolardyň amala şol tüýme Kemme sonu diýişgärlärem şonýar. Diňe biziňkiler. Bizim bir döwür birine şolarla gatnaşyk bolýam gadyp ardy bolýar. Olaram это поколение брат. Это yürü sunugu söýýän adam bolsaň şonýar. Pakalenya ýöne şeýle bir adam mysal üçin seni diňemennällä men 100% bilen seni näçe tane adam peredaçyna çağırýandyr, atkaz berýänler nemekendir. Ondan şoň üçin aýratyn silap gelenim üçin köp taňryal kalyn. Energizer arsy. Mam, sana sağ ol.